Bir bar eken, bir ýok eken. Gadym zamanlarda düýeler edil garynjalar ýaly köp bolupdyr. Şol döwürler bürgütler hem edil düýeler ýaly kän eken. Näme üçindigi belli däl, ýöne her düýäniň bir bürgüt dosty bar eken. Bürgütler bilen düýeler örän ýakyn dost eken. Bu dostlugyň syry bolsa, olaň biri-biriniň ýalňyşlygyny düzeltmeginde eken. Bäş barmagyň deň bolmaýşy ýaly, düýeleň hem hemmesiniň häsiýeti birmeňzeş däl eken. Olaň içinden biri bürgüt dostunyň öwüdini alman, hemişe öz diýenini edýär eken. Düýäniň bu hili ýaramaz häsiýetlerinden bürgüt dosty halys ýadapdyr. Ahyry bir gün oň bürgüt dosty bu ýagdaýa çydaman, köpbilmiş düýä ýene-de duýduryş berýär. Heý, hany gel meň ýanyma, aýtjak zatlarym bar saňa. Şu gezeg-ä sözüme gulak asarsyň. Men indi seň bu bolşuňa çydap biljek däl. Daş-töweregiňe bir seret, özüňden başga haýwan galmady. Sen bolsaň gedemlik edip aýlanyp ýörsüň. Eý dostum, men seni gowy görýän. Awuly, tikenli sözleriňi ýuwutdym. Bir gezegem gaýtargy bermedim. Ýene-de maňa tutýan ýoluň dogry däl diýýäň. Gel gowsy, senem meň ýanyma goşul, Bürgüt dost. Eý Hudaý-eý, eý Hudaý-eý! Nirden seň bilen dostlaşypdyryn? Boýnuň egri diýýän, bu bolsa göni diýýär. Özüňi beýle gowy görmek bolar eken-ow. Men-menligiňem çeni ýagşy. Bu bolşuň gowulygyň alamaty däl, düýe gowulygyň alamaty däl. Şu gidişiňe gitseň, menem ýitirersiň. Eee, o diýýäniň dogry-la welin, ýogsa-da, aýtsana, eýsem düýeleň arasynda iň görmegeýi, iň akyllysy men dälmi? Şeýle bolmasady, menem özümi beýle gowy görmezdim-ä, Bürgüt dost. Bürgüt öz öwütleriniň düýä ýokmaýandygyny görüp. Aý, düşnükli. Saňa gep düşündirmek arkaň bilen dagdan daş daşanyndanam kyn. Tä çykgynsyz ýagdaýa düşýänçäň saňa nesihat peýda etmez. Öwüt ber, öwüt alana, nesihat ber, gulak salana diýip ýöne ýere aýdylan däldir. Düýe bürgüdiň berýän öwüt-nesihatyny diňlemekden ýadap. Aý, ýeri bolýa-la, bürgüt dost. Goýaýaly-la how şu ýürege düşgünç gürrüňleri. Diýip, öz ugruna gidiberýär. Aradan birnäçe wagt geçenden soň, bürgüt hem oň ýanyna gelmesini goýýar. Tekepbir düýe bolsa, sähralarda ýeke özi aýlanyp ýörmüş. Haýsy düýä gabat gelse, göwniýetmezçilik eden bolup, ýüzüni kesä sowup geçýämiş. Şeýdip, gün yzyna gün, aý yzyna aý, ýyl yzyna ýyl geçýär. Tekepbir düýäniň töwereginde salam berere hiç kim galmandyr. Eden hereketiniň nähili tersdigine düşünip, Bir wagtky bürgüt dostuny gözläp başlaýar. Emma ony tapmaýar. Özüniň tekepbirlikde geçiren ömrüne puşman edip, garrap sandan galýar. Şonda ol öz-özüne şeý diýýär. Wah, dostlugyň nämedigine haçanda garrap, Sandan galanymdan soň düşündim. Käşgä şol günleri yzyna gaýtaryp bolsady, maňa öwüt berenleri başyma täç ederdim. Täç ederdim.